Orunda eğilgen mektep olup 31.406 upay menen 6. mektep Toktogul mektebinin okuwçylaryny çakyran ruhsat etdiňizler. Çyňyz aýtmagyň 95 ýylyna karata bilim taýmaşy menen 1-nji orunda eğilgen mektep Toktogul okuwçysy Sıdykowa Buamina gelip bersin. Çyňyz aýtmagyň 95 ýylyna karata bilim taýmaşynda 1-nji orunda eýilgeni üçin Akjolbekov Salavat okuwçymyz gelip bersin. Oşonda ele çyňyz aýtmagyň 95 ýylyna karata bilim taýmaşynda 1-nji orunda eýilgeni üçin Şerbatova Rayana eken okuwçymyz gelip bersin. Bu okuwçylarymyzga bir boljalyk bolsa, bu jerde bilim taýmaşynda 1-nji orunda eýilgeni üçin azamatsızlar daima uşunday bilimli, ilimli jolda taýpanyp talaşyp 1-nji orunga eýe bolup жүрөгүңүzдөр, куттуктайбыз, сыйлыгыңыздар кутlu болсун, азаматсыздар.